Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 30 ýyldan gowrak wagt mundan ozal Sowet Soýuzy resmi taýdan dolu dargady. O Mäş Respublikadan ibaret bolan birleşigiň dargamagy öňkü Sowet giňişligine taryhy waka boldy. Şol döwürlerde Rus agalygynyň aslynda galan häzirki Türkmenistanyň territoriýasyna 99 ýyldan gowrak wagt mundan ozal Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy atly aýratyn türkmen döwleti bina edildi. Türkmenistanyň Sowet Soýuzyna meýletiň goşulanyny gaýdyldy. Olayda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Amerikanyň sesi bilen birlikde ýürüdýän Nastaýaşe Vreme, ýagny häzirki zaman telekanaly möhüm ýyl dönümiň öňü ýürüsini öňkü Sowet ýurtlarynyň döwlet senatyna syn berýän bir gepleşik taýýarlady. Öňkü Sowet ýurtlarynyň tas ählisiniň döwlet senalaryna Rus halky ileri tutulýar. Käbir senalarda ol beýik hökmüne häsiýetlendirilýär. Käbirlerine oňa uly dogan diýilip ýüzlenilýär. Türkmenistan SSR-niň döwlet senasy Rus halkyny dostlugyň arkadagy hökmüne wasp edýär. Käbir taryhçylar Sowet häkimetleriniň merkezi sebätine şol sana Türkmenistany özlerinden öňkü Rus paşalygynyň kolonizasiýa siýasatlaryny dowam etdirenliklerini aýdýarlar. Meselem bolşewik häkimetleri Türkmenistany raýatlary paýta önümçiliginiň, oba hojalyk önümçiliginiň töwereginde mobilizledi. Paýta önümçiliginiň güýçli depkini alınıp barylmagy Sowetiň ýer we suw serişdelerine oňoýsuz täsir etdi. Sowetler döwründe suw serişdeleriniň tygyşysyz peýdalanylmagy bilen Merkezi Aziýada ýerleşen Aral deňzi gurudy. Bu tebigy helakçylyk bilen Sowet häkimetleri Sowete ören agyr daşky gurşaw betbagatçylygyny miras goýdy. Sowet Soýuzy Rus kolonizasiýasynyň dowamy boldumy ýa-da öňkü Sowet ýurtlary bu Soýuza meýletiň goşuldumy? Sowet häkimetleri türkmen aňyna nähili kolonial pikirleri miras goýdy. Programmamyzyň nowbat taksan şeýle soralaryň töweregine diskussiýa gurýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly gatnaşýar. Hudaýberdi ilkinjilik bilen golaýda häzirki zaman kanaly öňkü Sowet ýurtlarynyň döwlet senalaryny seljerýän bir gepleşik taýýarlady. Öňkü Sowet ýurtlarynyň tas ählisiniň döwlet senalaryna Rus halky ileri tutulýar. Siziň pikiriňizçe bu ýagdaý meýletiň tötäňlikmi ýa-da Moskwadan berilen buyruk esasyny ýerine ýetirilen tapşyrykmy? Bilişimiz ýaly Türkmenistanyň giyimini 1945-nji ýylda döredildi. Sebäbi onun öň milli giyimler ýokdy, SSR-niň hem giyimini ýokdy. Oň ýerine internasional aýdylýardy. Soň geçen 2-nji jahan uruşy ýyllaryna Sowet SSR-leriň ruhy dünýäsini galdyrmak, olaryň edermeligini wasp etmek ideýasy ýüze çykandan soň öz giyimini döretmek, ýagny SSR-niň öz giyimini, beýleki respublikalaryň milli giyimlerini döretmek ideýasy ýüze çykdy. Şoň bilen birlikde SSR-niň giyimini döredildi. Şoňa laýyklykda da Soýuz respublikalar, beýleki respublikalar öz giyimlerini döretdiler. Türkmenistanyň giyiminiň awtory Aman Kekilow, sadyny ýazan Öl Muhadyf kompozitor. Şol giyimini Rus halky taryp edilýär. Bu taryp näme üçin edilýär? Bu Moskwanyň islegine laýyk bolmak üçin edilýär. Gönüden göni Rus halkyny ýa-da Russiýa döwletini taryp etmeli diýilen görkezme ýok. Ýöne Moskwanyň islegi şol, ýazylmadyk islegi şol. Şol islege laýyklykda da bizim şahirlerimiz Moskwany, Lenini wasp edip geldiler. SSR ýykylýança. Şoň başynda da, şonuň göz başynda da Türkmenistan SSR-niň döwlet giyimini durýardy. Göktepe söwüşiniň ýylan 19-njy asyryň soňky çäreğine türkmenleriň ýaşaýan çäkleriniň epesi bölüginiň Rus paşalygyna da meýletiň birikdirlerini gaýdyldy. Meýletiň birikmeler barada gurulňlar kolonizatorlaryň bähbitlerine hyzmat edýärmi? Gurulňsyz kolonizatorlaryň bähbitine hyzmat edýär. Sebäbi Leninne şeýle teoriýa bar, ýagny täze kolonializm ýa-da neokolonializm. Bu bütün dünýäde de ulanylýan şol kolonial sözi bir näme üýtge diýerler. Bizine koloniýa eýesi däl, olar bize meýletiň birikdi diýerler. Ýöne bu taryhyň görünip duran bir ýoýulmasy, sebäbi şol çäkleriň diňe bir Zakaspy oblastynyň däl eýsem bütün Merkez Aziýanyň Russiýa birikdirilmek üçin gaty köp gan döküldi, gaty köp pida berildi. Ruslar tarapyndan hem yerli halkdan has köprek pida berildi. Şol şekillenjewirleri, şol ýetgileri ret edip şu ýurtlar Russiýa meýletiň birikdi diýmek gönüden göni kolonizatorlaryň islegi bolup durýar. 99 ýyldan gowrak wagt mundan ozal häzirki garaşy Türkmenistanyň territoriýasyna Türkmenistan SSR bina edildi. Şol pursat türkmenleriň taryhyna buýsonçly pursat boldumy siziň pikiriňizçe Hudaýberdi? Gurulňsyz buýsonçly pursat boldy. Ol hakykatdan hem şeýledi. Sebäbi şol döwürde Türkmenistan SSR bar, Türkmen döwleti bar diýip ikrar edildi. Onuň paýtagty bellenli şeýlekem häzirki Türkmenistanyň serheti takyklanyny, ine şu serhetlerden geçýärdi. Ýagny Türkmenistan aýratyn döwlet hökmüne resmi taýdan ikrar edildi. Soňraky çeşmelerde meselem SSR dargamadynyň öň ýanlaryna Azatlyk radiosyna berilen
bilen gepleşiklerde şol guruluşa, şol akta bir näçe tanqidi bellikler aýdylypdy. Sebäbi SSR-iň konstitusiýasyna her bir Soýuz Respublikasy bölünip aýrylmaga ygtyýarlydyr diýilýärdi. Ýöne ol nähili derejede SSR-den bölünip aýrylyp bilýär. Ona qaysı derejelerde ıhtiyari etdiye, şol mekanizmler yoktu. Şol yönü dil üstünden aydılyadı. Yönü her nähilen bolsa, SSR darganını, önkü Respublika diýilen döwletlerin ählisi öz başdaklığını gazanyp bildi. Şoň bilen birlikde şol hukuga eýe bolmadyk, ýagny şol resmi hukuga eýe bolmadyk ýurtlar öz ıhtiyarlygyny, öz başdaklygyny gazanyp bilmediler. Şu günkü günde Türkmenistanyň aýratyn döwlet bolup dünýäde özüni tanıtmagyny hut şol 24-nji ýyldaky kabul edilen kararyň ören uly ähmiýeti bar. Sosial ulgamlarda wagtal türkmenleriň ýaşaýan sebäpleriniň Rus padşalygy tarapyndan basylyp alynmagyna, soňra onuň binýadyna Türkmenistan döwletiniň esaslandyrylmagyna taryhyň hemde takdiryň içilen möhüm pursat hökmüni öňe sürýän fiň seljermelere, pikir garaýşlara duş gelmek mümkin. Käbir pikirlerde Ruslar gelmedik bolany türkmenler ýyda galyrdy, ösüp bilmezdi diýen ýaly garaýşlar öňe sürilýär. Siz şol pikirler bilen ilalaşýaňyzmy ýa-da şeýle pikirler Sowet häkimetleriniň mirasy kaldyran pikirlermi? Men ol pikir bilen düýpden ilalaşamak, sebäbi kolonizatorlaryň, umuman diktatorlaryň ýokurdan buyruk berjileriň bir meýli bar, bir islegi bar. Olar egerde biz bolmasak ýa-da men bolmasam, onu ahir zaman gopor diýen ideýany döredýärler halkyň aňyna. Şoňa görä egerde Türkmenistan orsiýete birikmedik bolsa, onu türkmenleriň bagtyatyrda diýilen ideýa öňe sürilýär. Beýnansagam iň soňky pursatlara çenli, ýagny SSR-iň dargamadynyň öň ýanyna çenli dowam etkenli. Meselem Şahir Kerim Urwan Nefesiň Göktepe baradaky poemasyny iň soňky eserini şol ideýalar öňe sürilýär. Bu ýöne hakykata laýyk däl. Hiç bir ýurda koloniýa bolman, garaşsyz bolman, öz ygtyýarlygyny saklap gelen ýurtlar bar ahyrin. Şolar ösüp bilýärler, özgörüp bilýärler. Elbetde şol bir öňkü durky saklap gelsen, onu ösüş bolmaz, ýöne jemgyýetde ösüş bolurdy diýen pikir bar mende. Sebäbi şol revolýusiýanyň öň ýanlaryna meselem Gul Muhammedow diýip bir alim bolupdyr, Buhara medresesiniň okuwçysy eken. Şonuň ideýasy bar eken, öz ýoldaşlaryna aýdýan. Biz şu medreseden, Buhara medresesinden aljak bilimimizi aldyk. Indi bizim ýurda dolanyp, öz ýurdumuzy, öz watanymyzy diklemegimiz gerek diýipdir. Şolar ýaly adamlar bolupdyr. Olar öňe çykyp bilipdirler, hem milletin progressiv ýola düşme uğruna alad edip bilipdirler. Şol aladalar hasyl bolan bolsa, onu Türkmenistan gowy ýurt bolup bilerdi. Hökmen kolonial sistema däl. Onsoň kolonial sistemanyň ýene bir agyr tarapy bar, ýagny milletin bagty getirdi diýilen siýasatyň ýene de bir agyr tarapy bar. Häzir öňkü SSR respublikalary bargady, şuň düzüminde bolan öň döwlet bolup gelen meselem Baltika döwletleri aýdaly kiçijik Estoniýa, Latviýa, olardan has bulrak bolan Litwa öz gowy döwletlerini döredip bildiler. Sebäbi olarda döwlet gurmak, döwleti dolandyrmak tejribeleri bardy. Bizde bolsa şol tejribäni elimizden aldylar. Bütün Orta Aziýada häzir aýdylýar, bütün Merkezi Aziýada diktatorlyk, ýagny awtoritar siýasat dowam edýär. Şunuň özü gönüden şol kolonial siýasatyň netijesi. Egerde şol ýurtlar Russiýa birleşmedik bolsa, onu olaryň bagtyatyrda diýilen ideýany döredýänim şol kolonizatorlaryň özü bolup durýar. Unda birde ýakyn taryhda ilkinji Türkmen döwletiniň Rus paşalygynyň mirasdarlarynyň döwrüni bolşewik häkimetleriniň tagallary bilen şolaryň hökmüne wanlyk ýöreden döwrüne bina edilendigini, gurulanyny gaýtalap aýtmak, ondan ozal türkmenleriň döwletiniň bolmanyny öňe sürilmegi şeýle ýagdaýlara näil garaýaňyz? Nähili netijelere ýol açyp bilýär şeýle pikirleriň gaýtalanmagy? Şeýle pikirleriň gaýtalanmagy diňe ösmerlige ýol açyp bilýär, ýagny adamlaryň oýlanmak ukygyny ýyga süýşirmek, olara oýlanmaga fursat bermezlik üçin edilýän zat. Şoň üçin onu aýtmak gerek. Sebäbi kolonial sistema, kolonial siýasat bizim halkymyzyň başyna 100 ýyl çemesi guýuldy. 100 ýyllap şol aýdylyk gelindi. 100 ýyla golay aýdylyk gelindi. Şol siýasat. Şoň üçin onu bir gezek düşündirmek bilen ýa-da iki gezek düşündirmek bilen milletin aňyndan aýryp ýa-da milletin aňyny täzelep bolanok. Şoň üçin onu bizim gaýtalamagymyz gerek. Goý olarym öz delillerini aýtsalar, kolonizatorlar öz delillerini aýtsalar, aýtsynlar. Onu aýtma diýip bolmaz hiç bir şertde. Ýöne bizim onu düşünmegimiz gerek. Bizi nähili koloniýa
Kolonya bolduk. Bize Moskwanyň gatnaşygy nähil boldy? Bizi kim ornuna tutdular olar? Kim ornuna gözüňe getirdiler? Şol ýagdaýlaryň ählisini gaýtalap aýtmak zerur diýip hasap edýän. Häzirki Türkmenistan Rus paşalygy döwründe bir koloniýaly başdan geçirdi. Sowet Soýuzy döwründe belki de beýleki bir koloniýal döwrü başdan geçirdi. Şu iki koloniýal döwrü deňeştirsek nähil tapawutlanýar iki döwür bir-birinden? Şu iki döwrüň arasynda ägirt uly tapawut bar. Meselem Russiýa koloniýasy döwründe bilim ulgamyny alsak, onu türkmenlere ýagny tuzenisler diýerler da ýerdäkilere terjimeçi bolmakluk mümkinçiligi berilipdir. İlkinji Rus mektebinde sowdalan adamlar Gaýrysız Atabaýew, onuň Gaýrysız Atabaýew, Nedirbay Aýtakow we beýlekiler yerli Rus mektebinde okapdyrlar. Olary syýasy lider bolmak üçin däl, eýsem diňe terjimeçi bolmak üçin taýýarlapdyrlar. Ondan aňyra geçmändir. Olar bir kolonial syýasaty ýöredipdirler. Meselem adam gatnaýan ýolugçy otlaryny yerli adamlaryň minmäge haky ýok eken. Şoňaly bir näçe kemsedici ýagdaýlar bolupdyr. Ýöne mugaramazdan soňky bolşewikler döwründe bir näçe özgörüşlikler boldy. Sebäbi Leninin bir sözü var. Sowetsyz kommunizm gurup bolmaz diýär. Egerde kommunizm gurjak bolsa, onu halka islemese Sowetde öwretmeli bolýar, halky Sowetletmeli bolýar. Şoň bilen birlikde Türkmenistana bilim geldi, medisina geldi, oku kitaplary geldi, oku programmalary geldi. Munyň özi bir halkyň oýanyşyny döretdi. İkinji bir tarapdan iň möhüm ýagdaý Türkmenistan döwleti döredildi. Şu ýagdaýy hökman Sewit bilen baglanyşdyryp almak gerek. Moskwa meselem Türkmenistanyň öz döwleti bolsun, özekleriniň öz döwleti bolsun diýip bir respublikalary döretmedi. Eýsem şonu döretmäge mejbur boldy. Sebäbi rewolýusiýanyň ilkinji ýyllaryna milli azad edicilik hereketleri başlanypdy, ol güýçlenipdi. Meselem Gazagstanyň ol gaty ýitidi. 1918-nji ýylda Kokon şäherini Türkistan Respublikasyny döretmeli diýip jar edildi. Şol ideýanyň başynda da Mustafa Şokoy durdy. Ýöne bolşewikler şol respublikany sanly onuň içinde dargatdylar, onu ýok etdiler. Şol Kokonta gelen bolşewikler yerli adamlaryň egin eşiklerini geyipdirler. Hamana diýersiň, şu Kokontaky Respublika komitetiniň üstüne basmaçylar çözeni ýaly edipdirler. Hatda şol rewolýusiýany da Rus tarihçilari Kokont rewolýusiýasy diýip adlandyrdylar. Aslında ol Türkistan bolmaly. Bütün Türkistany birleşdirýän bir döwlet bolmaly. Şol ideýany kemsitme üçin, şonu kiçeltme üçin şoňa Kokont Respublikasy diýildi. Men diýjek bolýanym, soňra bolşewikler Türkistany bölmegi göz öňünde tutdular. Olary aýry etmeli, bölmeli, hem şonu olary agalyk etmek, hem olary dolandyrmak ýeňil bolar diýen ideýa geldiler. Şoň esasynda da Gazagstan aýratyn bir döwlet hasap edildi. Russiýanyň düzümine Özbegistan bilen Türkmenistan Respublikasy döredildi. Şoň bilen birlikde Xorazm Respublikasy dargadyldy, ýok edildi. Bukhara Respublikasy da dargadylyp ýok edildi. Ne görüşimiz ýaly Sewit meselesini çemeleşsen, onda Türkmenistanyň näde öz başlyk döwlet bolanyny düşünmek has aňsat bolýar. Bolşewikler Türkmenistany mejburi ýagdaýda şeýle öz başlyk respublika etmäge mejbur boldular. Ine şol şertlere seredeninde elbetde bolşewikleriň kolonial syýasaty Russiýa paçasynyň kolonial syýasatyndan has ileridir. Ýöne her neçe bolsa kolonial syýasatdy. Birem şol bilimi getirmegi, modernizasiýany döwre waplaşmany getirmegi ýa zawod fabrikalaryň açylmagy şu zatlaryň hemmesi kolonizasiýany aklap bilýär mu da berde? Indi şeýle bir bilmedim de men, sebäbi şeýle bir termin var öň tarihte, meselem progressiv baswalçylar hem regressiv, ýagny ýygy çekici baswalçylar diýilýär. Meselem Aleksandr Makedonskiýanyň baswalçylyk hereketini tarihçiler progressiv baswalçylyk diýip adlandyrýarlar. Sebäbi Gresiýanyň medeniýeti Merkezi Aziýa gündogora ýaýrady. Olar bize medeniýet getirdi diýerler. Şoň bilen birlikde Çingiz Hanyň çözüşlerini weýran edici, ýok edici baswalçylyk diýerler. Sebäbi Çingiz Han bir näçe şäherleri ýok etdi, bir näçe halkyetleri ýok etdi. Şeýle termin bar. Ýöne bir meselede, milli meselede onuň nähilidigini elbette men aýdyp biljekden. Sebäbi men ol uğurdan bilermen däl. Ýöne bolşewikleriň bir artyk tarapy, olar milli meselelerin bardygyny aýtdylar. Ol bilen Lenin aýtdy, Leniniň işi var. Milli mesele we siýasat, milli mesele we din diýen ýaly. Şol işlerini ol Karl Marx'da da var. Muman kommunistleriň ideýasynda bar. Kommunistler milli meselelerin bardygyny, şonu çözmegiň zerurdygyny boyun alýarlar. Şonu öňe sürýärler. Paça Russiýasy döwründe şol ideýa ýokdy we şonu öňe sürmeýärdiler, şonu üstüni açmaýardylar.